Gepler Azatlyk radiosi. Ermenistanyň paýtagtynda halk protestleri dowam edýär. Polisiýanyň zorlukly basyp ýatyrmalaryna garamazdan aktivistler elektrik wahalarynyň ýokarlanmagyna garşy başlanan protestlerini talaplary bitýänçe bes etmejeklerini aýdýarlar. Yerewanyň merkezinde toplanan protestçiläriň sany ikinji gece has hem köpelipdir. Temany kärdeşim Sehra Gulamnewi dowam etdirýär. Polisiýanyň zorlukly basyşyna garamazdan Yerewanyň merkezinde elektrik togynyň bahasynyň gymmatlamagyna garşy protest geçirýän ermeni aktivistleriniň sany ikinji gece has hem artdy. 23-nji iýun akşamy 7000 çemeti protestçi Yerewanyň Azatlyk skwerine toplanyp prezident köşküne tarap ýürüş etdi. Emma protestçiler Bagramyan prospektinde polisiýa güýçleri tarapyndan durduruldy. Şondan soň olar şäheriň merkezindäki esasy ýoly bagladylar. Öten akşam ýüzlerçe aktivist Bagramyan prospektini hem baglady we bu ýer polisiýa güýçleriniň göz astyna bolsa-da barikada gurulyp böwetlenen ýagdaýda galdy. Demonstrasiýaçylar häkimetden 1 kWh elektrik energiýasynyň bahasyny 7 drama, ýagny 0,2 senta galdyrmak baradaky kararyň ýatyrylmagyny talap edýärler. Şu ýylyň 1 awgustundan Ermenistanda elektrik energiýasynyň bahasynyň 16 göterim gymmatladylmagy baradaky karar güýje girýär. Ermeni siyasi partiýalary protestçilerin üýşen ýeri bolan Bagramyan prospektine bir näçe kanun çykarjyny wekil hökmünde uğradyp dowam edýän protestlere öz reaksiýasyny bildirdiler. Olar protestçiler bilen polisiýanyň arasynda canly galkan döretdiler. Yerevan şäher polisiýasynyň başlygynyň ornwatary Valeri Osipyan ýürüýüşleri bir kanun diýip häsiýetlendirdi we mundan ozalky demonstrasiýada tutsak edilen aktivistleriň ählisiniň boşadylanmagyny ma'lum etdi. Prezident Serge Sarkisyan ýene bir gedek protestçilerin lideri bilen duşup, olaryň talaplaryny geňeşmegi teklip etdi. Bir gün ozal ýagny 23-nji iýunda ermeni polisiýasy Bagramyan prospektinde parahat oturup protest geçirýän demonstrantlary dargatmak üçin suw pürkýän terişdeleri ulandy we olary polisiýa taýaklaryny ulanyp hüjüm etdi. Bagramyan prospekti prezident Sarkisýanyň dolandyrış edarasyndan bir näçe ýüz metr uzaklykda ýerleşýär. Polisiýanyň bu çäresiniň dowamında 230-dan gowrak aktivist tutsak edildi we bir näçesi hem urulyp ýenjildi. Ermeni polisiýasynyň amala aşyran bu zorluklaryny video ýadga alan jurnalistler hem tutsak edilip urulyp ýenjildi. Olaryň ençemesiniň işenjamlary döwülip düşüren video ýadgalary hem konfiskasiýa edildi. Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň baş redaktory Nenad Peýiç protestleriň dowamında Azatlyk radiosynyň jurnalistlerine we medeniýet serişdeleriniň beýleki işgärlerine garşy polisiýa tarapyndan edilen ýowuzluklara protest bildirip çykyş etdi. Ol öz çykyşynda biziň kärdeşlerimiz maglumat taýýarlamak arkaly ermeni halkynyň bähwidi uruny hereket edip öz wezipe borçlaryny ýerine ýetirýärdiler. Biziň işimizde zorlukly çemeleşilmegini ýazarýarsydy. Azatlyk radiosynyň ermeni gullugynyň başlygy Harit Tamrazyan hem ermeni polisiýasynyň hereketlerini ýazaryp, bu ýowuz we kabul edip bolmajak hüjümdir diýdi. Hormatly dinleýijiler, kärdeşim Sehra Gulamnewiň dinlediňiz. Gepler Azatlyk radiosi. Habarlar günneligimizi dinleýärsiňiz. Ermenistanyň Owganistana geçelim. Owgan generali hökümet goşunlarynyň baş ştabynyň komandiriniň ornwatary Murad Almurad ýurdun demir gazygynyň Akgünüz welaýetinde mögzap galan jeňçi söwüşçüleriniň başyny merkeze alyp jeňçileriň çekýänligini hasanygy olaryň bu pitne ýolbaşçylyk edýänligini aýdýar. Aýdylmagyna görä olaryň çaknaşykda helak bolanlary hem bar. Jeňçiler bilen hökümet güýçleriniň arasyndaky söwüşler dowam edýär. Giňiş maglumaty kabulla habarçymyz Saýmerdan uly Muratdan alalyň. Kunduz welaýatynda dartgyllyk dowam edýär. Bu welaýatyň iki etrabyny jeňçiler basyp aldy. Awgan güýçler bilen jeňçileriň arasynda Kunduzda çatışyk barýar. Gozgalaňçylaryň kontrolüne geçen Çardere atly etrabyny dolu ýygyna gaýdyp almak awgan güýçlerine heniz başartmandyr. Çarderani söwüşçilerden arasalamak üçin harby operasiýanyň geçirilýändigini ýerli resmiler aýdýar. Merkezi Aziýaly jeňçileriň hem uruşlara gatnaşýandygyny ular ma'lum edýär. Daşta arçy etrabam talep söwüşçileriniň gödäwçiliginde bolmagyna galýar. Daşta arçyda hem basyp alyjylara garşy harby operasiýa geçirmek üçin taýýarlyk görülýär. Çarderede jeňçileriň gabawynda galan 70 töweregi awgan harbiýeti bilen halas edildi. Çarderede dowam edýän harby operasiýada ýüze golay jeňçiniň öldürilendigini awgan armiýasynyň baş ştabynyň başlygynyň ornwatary general Murad aýtdy. Ölülleriň arasynda Merkezi Aziýaly jeňçileriň bardygyny
general belläp geçdi. امنیتی افغان اما هوا و زمین اونا را تعقیب میکنند. شمال افغانستان مرکزی ولایت کندوز. Generalın aýdysyça Demirgazyk Awganystanda hususan hem Kunduz vilayetinde baryan uruşlara daşary ýurtly jeňçiler ýol başçylygy edýär. Kunduz, Baglan we Badaxşan vilayetinde baryan çatışyklara Merkez Aziýaly jeňçiler gatnaşýar. İslam döwleti atly toparyň agdalary hem Demirgazykda hereket edýär. Emma Awganystanyň gurýar we hawa güýçleri jeňçilere garşy göreş alyp barýar. Daşary ýurtly jeňçileriň Demirgazyk Awganystanda yerleşmegine biz ýol bermez. Daşta Arçy we Amam Saýyp atly etrapda hem Talibana garşy harby operasiýa geçirilýär. Tutuş Kunduz vilayatynyň söwüşçiler basylyp çykarlar diýip general aýtdy. Badaxşan, Kunduz, Baglan, Arçy, Imam Saýyp rahbary atway haryjy dari vilayat daýşa Kunduz vilayatynyň goňşulygynda yerleşen Baglan vilayatynda hem Awgan güýçleri bilen jeňçileriň arasynda çaknaşyk barýar. Baglanyň merkezinde ençeme obany Taliban ele geçiripdir. Takhar vilayatynyň Hojaýgar atly etrapynda hem jeňçiler yerleşipdir. Bu etrabyň Hazarbag atly sebitiniň jeňçileriň kontrolyna geçendigini deputat Habiba Danyş aýtdy. Kunduzyň Çardere, Imam Saýyp we Daşta Arçy atly etraplarynda Özbegistanyň Islam Hereketi atly toparynyň militanlarynyň maşgala agdasy bilen gelip yerleşendigini Awganystanyň Milli Mejlisiniň Kunduz vilayatynyň agdalary aýdýar. Onuň şeýledigini Awganystanyň Gonunmak ministrliginiň sözçüsi döwlet weziri hem tasdiklady. Sözçüniň aýdyşyna garanda Awgan güýçlerine garşy söwüşýän 10 jeňçiden 3-si daşary ýurtlydyr. Daşary ýurtly jeňçiler yerli ýaraglylara harby tälim berýär. Özbegistanly we Çeçenistanly militanlar harby ugurdan professional. Olar uruşlara da gatnaşýar. Hatda söwüş hereketlerini ýol başçylygy edýär diýip weziri aýdýar. Bahar lasu nafaru ki 3 nafara mi bahraniyan var. Profesyonel halk di. Da bahraniyan Çeçeniyan, Uzbekan, jabru ki usara gadun ki. Demirgazyk Awganystanda howpsuzlyk şertleriniň yaramazlaşýanyny Awganystanyň Milli Mejlisi hawatirlenme bildirýär. Demirgazyk Awganystanyň söwüş meýdanyna öwürlendigini deputatlar aýdýar. Demirgazyk Awganystanda türkmenler hem kowçum bolup ýaşaýar. Awganystanda parahat soýar halk hökmünde tanylýan türkmenlerden hem Talibana goşulýanlaryň sany köpeldi. Türkmenlerden hatta İslam döwleti atly topara tabiin bolýanlar hem tapylypdyr. Şaýmyrdan Ulumrady, Kabuldan Azatlyk radiosu. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň TuneIn.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy TuneIn.com saýtyna girip gözlek bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. TuneIn.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Yeketek radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Gepler Azatlyk radio. Hormatly dinleyijiler, Tewtesinden Türkmenistana gelýär. Bu ýurdun 2 ýyllyklar uly guruluşlar alyp barýar. Şol wagtda Aşgabatda köpçüliklerin jaý ýykyşlyklar hem boldy. Azatlyk radiosyna gelip gowşan habarlarda aýdylmagyna görä jaý kılýan adamlar uly çykda jaga alýarlar. Indi bolsa şeýle jaý ýykyşlygyň Balkanawat şäherine hem köpelýänligi aýdylýar. Ýogsa bu ýerde olar ruhsat berilen goşmasy jaýlar, garajlar olalım saýlanyp ýykylypdyr. Azatlyk radiosy bu temadan surat sergisini hem çap edýär. Teman Balkanla habarçymyz Wepa Amanowyň maglumatlary esasynda kärdeşim Merdan Sarif dowam etdirýär. Türkmenistanyň Balkan vilayetiniň merkezi Balkanawat şäherinde häkimetleriň jaýlara gosmaça tapylan otoglary, ýagny pristroýkalary, howlulardaky garajlary, binalaryň gapdalaryndaky barlary ýykyp ýumurmak kampaniýasynyň öz ýüzünde galdyran mirasy häzirki güne çelini hem saklanyp galýar. Yeri ýysan edilen binalaryň guruluş galyndylaryndan dören zirzibil depeleri, tamlaryň ýumurlan diwarlary, harap bolan howlular, çapylan baglar. Bularyň ählisi mundan 2 ýyl ozal başladylan ýykyp ýumurmak kampaniýasynyň häzirki netijeleri. 2010-njy ýylda Balkanawadyň häkimetleri gosmaça otoglary, howlusunda garazy bolan seýlede ýaşaýyş jaýlaryna ýanysyk edip bar guran raýatlara ýürüýte görkezme berip olary sökmegi, ýykmagy buýurdylar.
Bu talaba boyun bolmadyk Balkan awatlylaryň emlakleri mecburi ýagdaýda agyr teknikanyň kömegi bilen weýran edildi. Sol bir wagtda gürrüňi gidýän ýagdaýlara duçar bolan Balkan awatlylaryň ensemeti degistli binany gurmak üçin ilk wasta häkimlikden ýürüýte ruhsatnama alandyklaryny aýdarlar. 225-nji kwartalyň ýasaýjy edid birinji gatdaky jaýyna ýanastyryp gosmaçy oto gurmak üçin häkimlikden ýürüýte ruhsatnamasynyň bardygyny, emma muňa garamazdan öz hatabyna guran gosmaçy guruluşynyň ýyklandygyny aýdar. Ruhsatyň bardygyna hem seretmediler. Aşgabatdan buyruk şeýle diýip jaýymy ýykdylar. Diýip edid gurrun berýär. Edit ruhsatnamasyny alyp polisiýa, häkimlige we prokuratura ýüz tutandygyny, emma hemme ýerde bolanok diýen jogaby alandygyny aýdýar. Soňy bilen prokuratura ruhsatnamamy ýatyrdy. Egerde art etmegimi dowam etdirsem, bir kanun guruluşyk diýen madde bilen iş gozajakdyklaryny aýtdylar, diýip edit wastan geçiren wakalaryny aýdyp berýär. Bu aralykda şäheriň 206-njy A kwartalyndaky ýykan ýumranlyklaryň galyndylarynyň fonunda etrawyň beýleki jaýlaryndan kasaňlygy bilen tapawutlanýan bisen kerpisden galdyrylan uly gosmaçy guruluşyga gözüň düşýär. Bu etrawyň ýasaýjy nepes egerde ýerli häkimetlere onuň öz sözü bilen aýdylanda berilse, onda öz emlägini weýran edilmekden halat edip bolýar. Häkimlikleriň kesitlen näresmi tarifleri var. Pristroykany ýyktyrmajak bolsaň, ululugyna görä $500,000 aralygynda nırk kesýärler. Meniň ýaly aýlykdan aýlyga ýasap ýörende bular ýaly pul barmy? Diýip gosmaçy otogy weýran edilen nepes seýrenýär. Sol bir wagtda 208-nji kwartalyň ýasaýjylarynyň biri Yunus öz awtodurolgysyny, ýagny garazyny taklap galmak üçin $600 möçberinde para berendigini aýdýar. Azatlyk radiosynyň ýokarda gürrüňi edilýän ýagdaýlar boýunça Newitdaň degişli häkimlik we prokuratura resmiýetlerinden kommentari almak synançyklary sowsuz boldy. Hormatly dinleyijiler, Newitdagly habarçymyzyň maglumatlary esasynda taýýarlanan gepleşigi dinlediňiz. Gepler Azatlyk radiosu. Hormatly dinleyijiler, şu ýerde gepleşikleri ara berip Azatlygyň Türkmen konstitusiýasy barada açan forumuna gelen tesbirleri hem göz aýlap geçelim. Ma'lum bolýar, Türkmenistanyň baş kanuny kämilleşdirmek, dünýä standartlaryna gawat getirmek maksady bilen ýürüýte komissiýa dörediligi ilatyň tekliplerini öwrenmek taşyryldy. Azatlyk radiosu hem okuwçylarynyň baş kanuny baradaky pikirlerini, tekliplerini aýtmaklaryny sorady. Bu foruma gysga wagtda onlarça teklip gelip goşdy. Mysal üçin, aman radatly okuwçymyz, goňşularymyzda şerigat bar, bizde de şerigat bolsun diýip öz pikirini ýazypdyr. Emma özüne enni wagt beren okuwçymyz şerigat bolmaýar, Germaniýanyň kanunlary ýaly kanun goýulmaly diýip ýazýar. Halkyň sesatly okuwçymyz bu pikire goşulýar we goňşularymyzda demokratiýa, adalet hem bar, o da bolsun. Şerigaty sen öz öýüňde ýasaý diýip ýazýar. Ýene bir okuwçymyz bolsa Türkiýedäki ýaly konstitusiýada kanunlaryň ýerine ýetirilişine gözegçilik edýän ýokary suwdyň bolmalygyny, ýaşullar maslahatynyň düýpden aýrylmalygyny aýdýar. Newitdagly hekim ağa bolsa, mene prezident möhletiniň uduldyrmagyny islämok. Prezidentlik möhletini 3 ýyl edip özüni hem ikinji möhleti goýmaly diýip ýazýar. Murad adly okuwçymyz hem prezidentlik möhletini udultmaly diýip uzyň tesbir ýazypdyr. Bu pikir gollaýanlar prezidentiň uzak saklansa azýanlygyny öňe sürýärler. Umumyň bu forum okuwçylarymyzda uly gyzyklanma döredipdir we oňa seslenme tesbir ýazýanlar henidem dowam edýär. Sizem olara kap söhbete goşulmaga, teklip ýazmaga çagyrýarsyz, hormatly dinleyijiler. Gepler Azatlyk radiosu. Hormatly dinleyijiler, habarlar günneligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 24-nji ýylyna maradan Türkmenabada bardy. Bu ýerdinni oňa 2 ay bäri garaşpýarlar, şäheri arasalaýarlar, uly taýýarlyk görünýär. Ýagny şäher meýdanlary, köçeleri ýuwly bardylýar, jaýlar agardylýar we renklenýär. Ýöne bu diňe prezidentiň saparyna däl hem Türkmenabadda geçýän medeniýet kepdeligine görülýän taýýarlyk hem bolup görünýär. Ikinji tarapdan öňki ýyllardan görünüşine görä iýun aýynyň soňky hepdesinde bellenýän medeniýet kepdeligi prezidentiň dogulun gününe hem gawat gelýär. Temany barda habarçymyz Röwşen Çaryýew dowam etdirýär.
2 aydan beri garşylayan sapar ahir soňu başlandy. Ýagny prezident Berdimuhammedow şu gün Türkmenawada geldi. Emma bu edek sapara görülen taýýarlyk bolan gaty uzaga çekdi. Indi tas 2 aydan beri köçeler arasalanýar. Protokol köçelerin gapdalyndaky binalar akladylar. Olar durly bedegler bilen bedediler. Bu taýýarlyk işleri esasan Türkmenawadyň bir tarap Türkmenistan köçesinde göze ilýär. Köçäniň ýakyn wagtlarda asfaltlanan bölekleri de häzir gaýtadan asfaltlandy. Bundan öňkü gezeklerde bolşaly prezidentiň gelmegine görülýän taýýarlyklaryň uly bir bölegi bu edegem hökümet işgärleriniň boýnuna düşýär. Ondan soňky wagtda her gün diýen ýaly Türkmenawadyň protokol köçelerinde dürli edara karhanalarynyň ýol başçylaryny we şol edaralaryň işgärlerini eli suwsely görse bolýar. Prezidentiň Edil Haýsy gün Türkmenawada gelýändir hakda halk köpçüligine takyk maglumat berilmeýär. Emma taýýarlyk her gün onuň ertir gelmegine garaşylýan ýaly depkinde alınıp barylýar. Şeýlelikde bu aladalar diňe hökümet işgärlerine däl, onuň geçmeli köçesiniň ýaşaýjylaryna hem täsirini ýetirýär. Şäheriň ýaşaýjylaryndan biri Adatlyk radiosyna beren gurrunynda bir gezek el uran bolsalar bir ýanly edip gitseler bolýar, ýoksa binanyň bir tarapy jäjek, beýleki tarapy bolsa möjek bolup dur diýip öz jaýynyň diňe bir tarapyny renkläp gidişlerinden nägileligini bildirýär. Şeýle çareler adatça ýaşaýjylardan bir ruhsat amala aşyrylýar. Şeýle de indi pesl wagtdan bäri köçäniň urundaky ýaşaýjylara goş golamlaryny köçeden görünmez ýaly ýerlerde goýmaklyk tawşyrylýar. Resmi häkimetleriň bu tawşyrygy ýaşaýjylaryň öz jaýlarynyň balkonundan peýdalanmak mümkinçiliklerini çäklendirýär. Prezidentiň saparyna taýýarlyk mundan öňkü gezeklerde bolşýaly bilmek hem öz täsirini ýetirýär. Okuwçylar indi epesli wagtdan bäri prezidentiň saparyna taýýarlyk işlerine gatnaşýarlar. Olaryň medeniýet tepdeligine çekilýänler hem bar. Soňky 2 aydan bäri orta mekdepleriň we ýokary okuw jaýlarynyň okuwçylarynyň gününiň esasy bölegi çäre meýdanlarynda geçýär. Şeýle üçmeleňleri bolsa hususan da şäher aeroportunyň Fazly drama teatrynyň we ruhyet köşküniň öňünde görse bolýar. Bu ýagdaýdyň okuwçylaryň gadaly bilim almagyna däl, eýse olaryň saglyk ýagdaýlaryna hem täsir ýetirýär. Sebäbi howanyň häzirki ýaly gyzgyn günlerinde okuwçylar uzakly gün yssyk howada çäre taýýarlanýarlar. Şeýle çärelerin geçirilýän günlerinde degişli ýollar hem uzakly gün ýapylýar. Bu hem gadaly gatnawa erwet täsirini ýetirýär. Garaz prezidentiň sapary soňky 2 aýdan bäri Türkmenawatlylaryň durmuşynyň ähli ugruna öz täsirini ýetirýär. Hormatly dinleyijiler, Rowşan Çaryhyň maglumatyny dinlediňiz. Adatlyk radiosynyň Adatlyk TV bölümi indi YouTube internet saytynda hem işläp başlady. Sahypamyzyň sallasy youtube.com/adatlyk online. Adatlyk TV'niň YouTube'daky sahypasynda Türkmenistanlylaryň dünýä türkmenleriniň durmuşy bilen bagly resmi metodda görkezilmeýän gyzykly we täsirli video ýazgylary, sesli şekilleri görüpilersiňiz. Şeýle-de Adatlyk TV'de tegelik stol söhbetleşliklerini milli we dünýä medeniýeti bilen bagly taýýarlanan materiallary hem tomoşa edip bilersiňiz. Ýatlaýar, bizi YouTube saytynda gözlek bölümine Adatlyk TV sözleri girizip tapyp bilersiňiz. Adatlyk TV tomoşaçy, gollawçy bolmagy çağırýar. Bizi izlerler, bize ýazalyň. Adatlyk TV. Gepler Adatlyk radiosu hormatly dinleyijiler, habarlar günneligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow marda bolanda yerli ýaşullardan durmuş şertlerini, şol tanyny agyz suwunyň ýagdaýyny sorady. Emma adatça şeýle duguşluklarda ýaşullar hemme zadyň gowdugyny aýdýarlar. Ýöne bu şeýlemika. Adatlyk bilen söhbetdeş bolan Ogul Gödel, Balkan welaýatynyň Gumdag şäherçesiniň ýaşaýjylarynyň suwdan gaty kösenýänliklerini aýtdy. Habarçymyz Soltan Açylowanyň Gumdagly öý hojalykçy Ogul Gödel bilen geçiren söhbetdeşligini bilelikde dinläliň. Şu Gumdag şäherçesinde agyz suw meselesi nähili? Suw tomsa akmaýa. Toms hiç şeýle krantdan tuw gelmeýe, wiňeden. Toms ýok, ýöne bärkim hal akýa. Ne kuşlar koyuverýärler. Rejimli mi? Rejimli, ha. Onun nereden var ya, şu tuğtuda nereden var ya? Bağ kolumuzdan geçýär. Bir näme häki basyny etip koyu etip soňra goýdurýar pulny 100 manata bolly. Täze pulun 20 manatına goýdurýar. 100 manat diýär tabi da. Şu bir maşin tu, ýa-ni 20 manata goýduran bir maşin tuňy näçerak wagtda ýetdi hojalyk? Tomsan hem bir aýa zordan ýetdi.
Bir aya deytonok doğruna aytdyk. Olam her ayda goýdurtdurmaly. Ýöne inne halkyny şönne inni krantdan islam gäwne goýduryat gonsymyzdan. Hojalyklaryň hemmesinde grant ýokmy? Ýok, öýle de bar, öýle de bar grant ýöne tomuz hiç ýyl akmaýar. Onu halkyny şönde akmaýar. Hawa başlanyk akpaşdy. Onu şol grantdan gelýän suw içmäge yaramlymy? Içýän suwmyz. Bulançak. Ýok, bulançak däl. Arasy berýär suw. Gawy. Soqow diýen suwmy size nereden gelýär? Kanaldan gelýärmi? Ede baranok kanal gelenok. Ol aňyrda durýan mol etrige golaýrak menen. Bide şo ýatgadan, goýçukdan şeýle. Ýatgadan alýat etadi. Ýaratdy suwmy. Ýatgada alynýan silýän suwda öňkü durun, oýda durun. Giň ýerde ýatan suw bolmaly ýatan. Ýöne üsi ýafagly ýan bilen op ýafagsy onu göründik. Şoňa nereden ýagnalýar ýafga? Şu uzul badiýe şeýriň ödünü badiýe şu durdu arasy. Yerden çıktı. O tüýçdi. Şonu içýär. On durun suw bolsaň içinde mörmejek bolanokmy? Bilen de barp gören adam ýok, onu ýatga görüp baram da. Maşynem ýerden ekelýärlermi? Maşyly ýok, wada kanala çekýär, şondan liniýa bilen. Otaň o amynyň çetine wada kanalan getirýärler maşyly. Onu şolum rejimle akýarmy? Tomza 3-4 ay akmaýa. Berki mahallarda da günasa akýa, bir 2 günden akýa şeýlerek akýa da. Bismillah. Suw meseleňi näme üçin şo rejimle akýar? Şu barada bir hekimliklerin öňünde sora goýup göreňizokmy? Şu gündäkligin akarýana halk üçin. Pariyat, aýdýat, gadymyz gyşyna petelýär. Suwmyz tomsana petelýär. Hekimi pariyat. Toğumyz tomsana işlemeýärdi. Onu ahirinde ýa bir keýlikde düzlediler. Toğumyzdan kanseler işläp doý etip, ol näçe hala denikdir, köp satlamy diýanny toq etmäni. Inni toq ganymat ýöne suw meselesi gyn tomuz dammaýa krantdan hiçdat. Şeýle. Şu suw yetmezçiligi sebäpli, ýa suw rejimligi sebäpli, suw hiliniň yaramazlygy sebäpli bir ýangy içgeçme, sary getirme diýen ýaly keselen ýüze çykýanda görnýärmi ýyla taratynda? Näsalyk doýulýarmy? Kata bolýa çağalar barna tar getirýän balnitada da ýatýalar da köp adamlar girip bolýa. Kata on ýalar da bolýa. Hormatly dinleýijiler, habarçymyz Sultan Açylowanyň Gumdagly öý hojolukçy Ogul Gözel bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Şonuň bilen habarlar günnelik programmamyzyň soňuna geldik. Onu Pragada studiodan men Ýogsan Anurwan alyp bardym. Gepleşiklerimiz saatlara kesmek we täzelikler bilen dowam etdirýär. Soňuny ýazgyda gaýtadan hem dinläp bilersiňiz, azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.